Sizin öýlerinize awatlyk, saglyk isläp, biri şeýle ajaýyp durmuşdy. Ruhu bilen zamanada, sagdynlyk zamanada ýaşajan gahrman arkadagymyzyň janynyň sag, başynyň belent, işleriniň mundan buýana rawat bolmagyny arzu edip, sunwat söhbeti gepleşigimiziň ýene bir sanyna başlaýar. Sunwat söýür halkymyzyň kalby sunwatdan dolu ogullar, gyýlar juda eken. Be Türkmen halkynyň kalbynyň sunwat bilen bir baglygyny görkezýär. Aslynda sunwat diýmek näme? Sunwat diýmek be halkyň taryhy, geçmişi, oň gözelligi düşünşi, adamlar bilen gatnaşygy, ene ata bilen, watan, toprak bilen, hemme zat bilen oň baglanşygy. Demek, sunwat adamyň ýaşaýşy, adamyň bütün dünýä barlygy özüne bolan garaýşy. Megenem şoň üçin bolsa gerek, akyl paýgatsan ýükü ýetik ata-babalarymyz sunwata juda sarpa goýupdyrlar. Şol sarpa, şol däp biziň şu günlerimizde gahrman arkadagly zamanamyzda da dowam edýär. Çünki sunwata çäksiz hormat goýan hormatly prezidentimiz turup başdan sunwat adamlaryna, sunwat ýoluny uly hormat goýup gelýär. Biziň gepleşigimiziň şu günkü sanynyň gahrmany eýsem kimke? Onlarça ýyl mundan öň Göktepe etrabynyň birinji ýörüýtüleşdirilen mektebine şol wagtky lehen artistlaryň onlarçasy duşuga gelýär. Duşuk şeýle gyzgylyňly dowam edýär. Artistlaryň çykyşlary, olaň içgepletmeleri, olaň kiçirek degişme sahnalary giden zalyň dowamyny ýüllerçe okuwçylaryň öňüne çykyş edilýär. Ana şeýle çykyşlardan soň artistler bilen okuwçylaryň arasyna soraw jogap alşylýar. Şeýle soraw jogaplaryň arasyna şol çäräni alyp barýan alpbarjy birden şeýle bir duýdansy sowal berýär. Okuwçylar, megerem siziň araňyzda çykyş etjek bardyr. Has dogry araňyzda gowy şokap bilýäniňiz bardyr. Ulul artistleriň, lehen artistleriň öňlerine çağalyň çykyş edeti gelýän ekeni. Ýöne çekinjeňlik, ýygralyk köp okuwça şo çykyş etmeklige ýol bermeýär. Şo wagt birden mugallimlaryň içinde beri bir oglonjy öýlenýär. Han sen tursana sen gowy goşgu okaýaňa. Belki sen Magtymul atamyzyň goşgularynyň birini okap berersiň. Şonu Saryýagyndan gelen hortap oglonjuk ýerinden turýar. Çekinjeňlik bilen Magtymul Pragyň goşgularynyň birini okap başlaýar. İlki başta ses çaga sanrap, çekinip başlasa da soňa waka dogumlyk bilen şygyr setirleri şol oglonjugyň zabanynyň çykyp başlaýar. Artistler öz öňlerini şeýle bir sunwaty baý, owadan sesli, ýürekli oglonjugyň duranlygyny düşünýärler. Duşuk tamamlanýar. Şondan soň mektep müdiri şol oglonjugy ýanyna çagyrýar. Bileňmi näme? Saňa beýik ustad, artist Aman Gulmametowyň göwni ýetipdir. Ol sen bilen gürleşmek isleýär. Oglonjuk türkmen teatr sunwatynyň düýbün tutan ägirtliň biri Aman aga bilen gönümel ýüzbeýiz durýar. Aman aga şonu şol oglonjuga garap, sen goşgyn okudyň. Men sen şulurdan okuwňy dowam etmeňi islerdim diýär. Oglonjugam ýuwuşlyk bilen nesip bolsa diýip jogap berýär. Howa, türkmenlerde nesibe juda berk ynanylýar. Ana şol nesip bolsa diýen jogap şol oglonjugyň biziň şu günkü gepleşigimiziň gahrmanynyň, Türkmenistanyň halk artisti Gulmurat Agabaýewiň nesibesi bolýar. Iqbal ony sunwat ýoluna atarýar. Ilki başda tütänleýin diýen ýaly Iqbal ony başga bir tarapa äksedi, soňlaw bilen ol sunwatyň ýoluna ýuwaş-ýuwaşdan gelýär. Iqbal bolýar, nesibe de
görk berip oturan owodun binalan berem Türkmenistanyň Alparslan adyndaky Milli Drama Teatry. Ana şol drama teatryny Türkmen sunuwatynyň teatr uğruny zähmet çekýän ýaş, dehinli oglan gyýlan köpüsi işleýär. Ýöne şolara halipalyk edýän birnäçe halipa artistlerim şol teatrda öýleriniň zähmet ýolunda dowam edýärler. Şeýle halipalyň naýbaşlarynyň biri Türkmenistanyň halk artisti Gulmurat Agabaýew. Gulmurat agaň teatrda hormaty, sarpasy biçak guly. Çünki ýaş oglan gyýlar öýleriniň halipalarynyň gaty köp sady öwrenýärler. Gulmurat agaň baý tejribe ýoly, artistlik ykbaly okap bilene giden bir hazinalyk kitap. Ana şol janly kitaby okumaklyk şu günlerim Türkmenistanyň Alparslan adyndaky Milli Drama Teatryna dowam edýär. Şu teatrın kapısından nätlämizde ine bize şeýle teatrın arxivinden nätli bir näçe biziň ýaşap geçen bir näçe keşipler döreden halipa artistlarymyzyň ýerine ýetiren keşipleriniň pursatlar şeýle ýerleşdiripdir. Biz bu suratlary seredip haýsy artist, haýsy sahna eserine näil keşipi ýerine ýetiripdir, şular bilen biz tanış bolup bilýär. Şular üçin görýän bolsak Türkmenistanyň halk artisti Gulmurat Agabaýewiň ýerine ýetiren keşip, ýagny Nusoyda atly sahna eseriniň bir keşifini ine şu taýda ýerleşdiripdirler. Indi şu Gulmurat agaň geçen dörejilik ýoly barada nerelerde zähmet çekipdir, näil keşipler döredipdir, şägirtlerle näil işleşýäni. Bu sowallaryň ählisi bilen gelin Gulmurat agaň özüne ýüzlenip sunat barada berjek bir näçe söhbetlerini bilelik dinleýän. Mehriban dinleýänler, ine ýanky söhbetli görnüşlerden görüşümiz ýaly biziň şu günkü sunat söhbetli gepleşigimiz Türkmenistanyň Alparslan adyndaky Milli Drama Teatrynyň artisti, Türkmenistanyň halk artisti Gulmurat Agabaýewiň ömür dörejiligi dogrusynda bolar. Ýanymyzda Gulmurat agaň özü tür şu ömür dörejiligi barada, ýerine ýetiren keşipleri barada berjek gurrunlaryny bilelikde dinläýän. Gulmurat aga sunat söhbetli gepleşigimizde hoş gördük. Ine gahryman arkadagymyz biziň halipalarymyza, merhum halipalarymyza şeýle uly hormat goýýar. Inni biz şu gün öz dörejilik toparymyz bilen Türkmenistanyň Alparslan adyndaky Milli Drama Teatryna ýörüýte siziň ömür dörejiligiňiz bilen gyzyklanmak maksady bilen geldik. Ýagny sunat söhbetini etmek maksady bilen geldik. Bizi ilkinji gyzyklandyrýan sowal siziň şu dörejilik älemine gelişiňiz dogrusynda. Dörejilik äleminde näme geldiňiz şo barada gurrun berýärsiňiz? Men Kelejar owadyna doğuldum. Şol owada hem 7 ýyllyk bekde okutardym. O döwürde owalarda 10 ýyllyk ýokdy. Şoň üçin okuw dowam etdirmek üçin 10 ýyllyk oturmak üçin Göktepe ýol merkezinde bir mektep bardy. Birinji mektep. Ana şo ýerde 10 ýyllyk oturmak niýetdir etdi. Men 50-nji ýylda ýam Göktepe internatyna okuwa bardym. Şo ýerde 3 ýyllap okudyk. Okan döwrümizde siz elbette bilýänsiňiz. Şükürwag Jemroğluny oýnan Amanhan Nurdiýew men bilen şol internatda bile okudy. Durmuşyň ähli ýollary hakynda öýlary gepleşýärdik, pikirlenişýärdik. Okumuz dowam etmek üçin men şähere gaýtdym. Ýokary bilim berýän institutda barmak üçin. O mahallar men mehanizator bolmak pikirinedim. Şo mahallar obaçylyk institutuna geçibilmedim. Ha dogry bir üçlük sebäpli kabul etmediler. Ondan men näme etjegim bilmän. Ýygyma gaýtmaga da bir hili hem namaz edýän, hem bir hili gaty alada galyp soňur oýlanmalara düşünüp näme etsem käm diýip alada galyp başaga ýolup oturgam. Birden biri men evine makakdy. Menem seredip gördüm. Bir mahal owada 7 ýyllykda okap ýörkäm muallim bolýar işlän Selim Nurnaдар
Oha, kullo. Ne beydi bu? Aladağalı oturduğun, ne mi sana kayga bastırı oturduğun lo? Yollaşma oğlum, ay, bir yıl bincağı aldım da, ne deyip. Ne mi oldu? Ayda ahir, ne mi oldu? Nur aydan bir istiqalayım. Okuğa girecek oğlum oğlum, onu da bir üçlüğüm var deyip, beni kabul etmediler, ne edeceğim bilmem. Ovada gayet parasım gelen o bir hili alada gal başa yol oturuyor nidem. Hey son tünemur başa yollarlar. Sen onu entek durmuş bilen eyyem yakatı tutup başlatsın da onu. Eyyem sen ödün çaramallarını düşün uğratsın, durmuş bilen tutuşu uğratsın değişiyede. Men oradan değişme yardım etşönük. Sen alada oturmadı. Yoksa da sen meydan ağmılım, tehini kumunu biliyen, nerede yerleşen, ova biliyen. Biliyen malın ben şuna vardı. Tabii şu, o tayda varıyor, bir iki tane egzameni vardır. Şundan geçerdin, tarihta sen kovu biliyen ağırın. Ödün geçerdin, eğer geçmedin, sen bana duydurayım, ben şu tehini kumunun direktör deydi. Bolya, yok var men. Arkayım olayım, hendan vardı geldi bir nemelak yağday olsa men havar tutarım sizden nidem. Bolya men oğlukmuş men adır gitmeli. Arkayım var verdiydi. Anha. Gör ne hil bolya. Bay bo. Helak olmayacak bolsan yol var ekene. Hanur bar göreyim. Belki bolar deyip bardım teyini koma. Bir resmini amaramma koşurdum. Ondan olur bana yaşar yer var közülür. Mene yem ertesi Sinag'dan bir saat, 2 saat ön vardım. Umuman Sinag'dan geçtim. Şu yerde de şu mahaller 2 bölüm var eken. Kulüp bölümü hemen kitapkhane bölümü. Men kitapkhane değil, kulüp bölümüne tavşırdım. Yavaş-yavaştan başlayırdım. Sapak veren oğlumlar, Türkmenistan'ın halk artisti Hacanna Mehmedov. Ondan yine bir sapak oğlum veren Türkmenistan'ın halk artisti Kılıçverdi Bıngıydı, Faride Khaliçovna di. Şolun eline men sapak alıp başladım. Şol tiyeni kumu men 56. yılda oturdum. Ama bayram bir divanım atlamalı tevat dedim bile okuduk. Şol teknikumda ondan Atavalli Mehmedov bilen bile okudum. Umuman şey edip şol teknikumu oturdum. Men sunnet yoluna gelişim şu zatlardan var. Onda demek Muradağa artist bolmak maksadı bilen hem gelmänsiňiz şähere, ha? Owa hojalyk institutuna resmini amalaňyzy tawşyrmak maksadı bilen gelipsiňiz, ýöne durmuşyň bir saý sebäplerine görä siz Medenan Ulim Tehnikumuny Sinag'dan geçipsiňiz. Şeýle boldy. Neme de bir durmuş da. Hawa. İlk wada näme oglunragam bidomal. Durmuşda ýolun saýlap almaly diýilen pikire o diýen derecede de düşünmeýänler. Hawa. Sebäp diýdim, özüň düşünjüň bilen durmuşyň salga berýän, durmuşyň iterýän ýollaryny hemmesini kesgitlemek bu oglanyň wagtymyzda gaty bir mümkin hem däl. Onda da o mahallar o zatlara akliyetim benim gaty kıyın ýagdaýdy. Şoň üçin şol entegi men burada da şükür edýän olam bolsa şo döwürde şo mahallar ýaş wagtlarymyz şulugry saýlap gitmäni, şulugry ýola düşmäni özüme häzir diýden gaty
oynayan hem begene. Murada indi şu sunota gelen döwürlüğüňizden bäri biz bilýäs ençeme sahnalarda ençeme keşipleri ýerine ýetirdiňiz. Olaň içinde ul keşiplerim bar, kiçik keşiplerim bar. Murada indi şu döreden keşipleriniň içinde ilkinji keşifiňiz ýadyňyza düşýärmi? Ol elbette institutda başlanıptı da. Täzin tebip diýip bir Hüseyin Muhtarowyň spektakly. Şol spektaklyla şahyň keşifini öğretdim. Ötal ana şoň üçin biz aýyply bir karara geldik. Ama ne dedik? Eger dedik oğlum, benim kıyımın dilini atışmağı başarmasa öyle kellehe aykırtını takip. Kellehe? Aykırdı bakıp ne takıcı beni kaçacak. Hükümdarım, filmin günahını geçin hükümdarım. Nimede bir dünyadaki hem meşrulatından rahat gitmeli oluyor. Moskvadan artistlik institutuna okuwa kabul etmek için şol institutdan yürüyte okuwa kabul ederýäli adamlar gelipdirler. Şoňa da maňa gatnaşmak müýesser etdi. Soňra benim şol okuwa girenden biri boldum. O ýerde de 58-nji ýyl bilen 63-nji ýyl arasynda 5 ýyllap Moskvada teatr sunuwatyny öwreniş institutuna Lunacharskyň adyny öterýän institutda 5 ýyllap okudum. Okan öwrümizde bir de Boris Vladimirovich Bibikov diýip, Olga Pajova diýip, ondan ýene de beýleki bir näçe mugallimler tapak berdiler. Şo döwürde şo mahallar türkmen dilinden yürüyte sapak berýän mugallim Bay Muhammed Ataliç Garrievdi. Ana şeýdip hem türkmen diliniň gowy manydy bilen hereket ederýäli ýagdaýda spektakllary, oýunlary türkmen diline geçirip türkmençe şo ýerde çanduň baştan geçirenleri diýen spektakly, ondan Kamsamol sözi diýen spektakly, Hüseyin Muhtarowyň ýa-ni Täzin tebip diýen Hüseyin Muhtarowyň oýunlary, drama eserleri bilen iş çalışmaly bolduk. İlkinji işe ýagny spektakllarda gatnaşanymyz esasy şular boldy. Ondan başga da bar ýöne bizim öz türkmen dünýämize bagyşlanan eserleriň esasylary şulardylar. Ana şeýdibem şol institutda oturduk bolýan. Ondan bärik Aşgabat'a geldik. Aşgabat'a gelemizde biz ýa şol bizim toporumuzda 13 sanyny şol 13-ümiziň hemmesini şo wagtky Mollany Pedadynaky akademik drama teatryna işe kabul etdiler. Ondan şo ýerde işläp başladyk. Has dogrusy köpçülik sahnasyna peýdalanýardylar bizi. Sebäp diýsen entek biz teatr sunuwaty barada okudum. Durmuşda, sahnada tomoşaçylar bilen nähili işlemeligini dolu derecede bir taýýarlanyş diýen ýaly bir mewzum boldy. Şoň üçin hem olaň arasynda ady belli ustadlaryň arasynda spektaklaryň, oýunlaryň köpçülik sahnalaryna gatnaşyp şolaň işleýiş düzgünlerini, usullaryny köp taraplaýyn öwrenmäge, täzeden ýene-de sunuwaty öwrenmäge mümkinçilik boldy. Ana şeýdibem işe başladyk. Ana ondan 64-nji ýylda şo wagtky döwlet ýol başçylarynyň karary bilen biz öz başlyk yaş tomoşaçylar teatr diýip täzeden açyldy.
Şol açılan tiyatrım sahnadyna yani o mahallar yaş tamaşaçylar tiyatrının öz başyna bir öz boluşy sahnasam ýokdy. Ol beýleki tiyatrlaryň diýinçal ýany günleri bir spektaklylara gatnaşyp şo ýerde oýun görkezýärdik. Ya bolmada şäheriň içinde aýlanyp gaýdy ýerde bir oýun görkezer ýaly mümkinçilik bolsa şolara baryp şo ýerde oýun görkezýärdik öz başymyza. Na şeý diýem yaş tamaşaçylar tiýatry açyldy. Şo wagt şol tiýatryň ýol başyp edilip döwlet tarapyndan ähli tiýlalara, hormatlara manatip bolan adamlar Amangul Mämmedow ýol başçylyk etdi. Ondan beýleki rejissorlar ýagny ýene de döwlet tiýla hormatlaryna manatip bolan Turdy Mehmet Oraýew, Orad Hajamaradov rejissorluk etdiler. Soňra bu 70-nji ýyllarda Bayram Seydillaýew şol tiýatra gelip işe başlady. Umuman goýulan spektakllar kän o mahallar we welaýatlara ondan etraplara spektakllar bilen aýlanýardyk. Şeýle ýagdaýlar bolýardy. Ol dogly derejede ýagny ulag bilen kalhollara aýlanmaga mümkinçiligi bolanokdy. Köp ýerlerde ýa biz öz goşulamyzy, oýuna gerek goşulamyzy arabalyk diýen wagtlardan bolýardy o ýerden beýlek. O döwür bir başga, häzirki döwür ýa başgaça bizne öz başymyza tiyatrly, öz başymyza jaýly, öz başymyza ähli mümkinçilikleri bolan sungat bilen meşgul bolmaga hormatly prezidentimiz hemme taraplaryň bize goltgy berip, bize ünsüni gönderip döwletçilik işgärlerine dolu derejede ähli mümkinçilikler bolar ýaly ýagdaýlary döretdi. Hawa. Golumra dagan ýanky gurrun berşi ýaly Moskwanyň Lunacharsky adynaky teatr sungat mektebini onlarça owlan gyýlar şo ýyl gutarıp gelýärler. Şonun soňraky döwürden başlap türkmen teatr sungatyny atla türkmeniň medeniýetini, sungatyny ösürmekde öýleriniň uluk goşantlaryny goşan şol ýaş owlan gyýlaryň ine meň öňümde suratlary bar. Ine meň şu atky ilimdäki gadyýetiň bir burçuny ine şol owlan gyýlaryň mugallimy sungatda atkadan işgär professor Bibikiň özüniň okuwçylaryna bolan arzulary hemem wesiýeti bar. Ine şonu häzir okap bereýin. Meniň edillerim siz inni öz başdak ýola gadam masýaňyz. Sungat älemine gadam masmak, oň çarkanlykly ýollaryndan ýüremek aňsa diş däller. Emma ýoly ýören ýeňer diýipdirler. 2 minutda sägin men öňe gidiň. Diňe öňe gidiň. Sungatyň halka hyzmat etmeligini, oň gahrmançylykly görüşi tesgürlemeligini unutmaň. Türkmen teatrynyň sahnasy size garaşýar. Siz ony adamlaň bähwidi üçin peýdalanyň. Bibikow sungatda atkadan işgär professor. Dogrudanam mugallimleriň şeýle gyzgyn arzularynyň çykyp gaýdandan soň şu owlan gyýlar türkmen teatr sungatyny ösürmekde ulu goşantlaryny goşýarlar. Biziň tomaşaçylarymyzyň juda tanaýan şol owlan gyýlary soň ul ägirtler bolup ýetişýär. Ine olardan Golmurat Agabaýew, Tirkiş Agaýew, Nurtaç Toýgulywa, Nur Keşekow, Hommat Kakajanow, Aşyr Gylyjew, Tallagödül Yakubowa, Hommat Müllük, Aýdowty 'Ene Berdiýewa, Aman Bayram Merdiýew.
Doğrudanam bu oğlan gaýyllar ölleriniň ähli ömürlerini, ykballaryny soňlugy bilen teatr sunuwatyny, has dogry sunuvata baglapdylar. Bulan hertem Gulmurad Ağaň özü ýaly türkmeniň ägir ogul gaýyllary, has dogry türkmeniň ägir halypasy bolup ýetişdiler. Türkmenistanyň halk artisti Gulmurad Ağabayew barada aýdylmaly bolsa, dogrymy aýtsak, Gulmurad Ağabayew biziň bir iň halypa, iň ýaşuly artistimizin biri. Alparslan adyny Milli Drama Teatryny. Teatryň taryhyny öwrenemizde, işiň üstünde, ýa bolmasa öňden galan ýazgylardan okanmyzda, gyzyklananmyzda Murad Ağa dagın ilkinji teatra gelişi barada ýazgylar okanmyzda göz ýetirdik. Gulmurad Ağabayew şi Aman Gulmametow adyny ýaş tomoşaçylar teatrynyň bir düýbün tutan ýaşullarynyň biri bolup durýar. Şol bir näçe ýaşullardan aramyzda galan Gulmurad Ağabayew şuň kunen biziň teatrymyzda tähmet çekýär, bir ýaşlara özüniň bir başarnygyny, özüniň halypalyk derejesini geçirýär. Ýurt nesihatlary bilen, okulary bilen kähalatlarda özleriniň bir artistlamyda bir sahna diline gürlemek barada ullakan kän kömeklerini etip durýan ýaşulymyň biri. Köp döwürleri geçiren ýaşulymyz. Sebäbi döwürleriň kynçylygam bolan, şadlygam bolan, gaýgysam bolan, gustasam bolan, ýöne şularyň hemmesini başyndan geçiren biziň halypamyz Gulmurad Ağabayew. Gulmurad Ağabayew döwrüne köp keşipleri teatrda döreden, diňe bir teatr sunudunda däl, kino sunudunda da kän işler bitiren ýaşulymyň biri. Alın, çay içip oturun. Ay näme? Uruşdur da. O yerde birege egilişik bolmaz. Gün uyuşluğunki, gowurga diýişleňki diýipdirler. Uruş diýilen zat bir yanıp duran otdur. Alayt. Öňünden çykan ýurtlary basy alyp, innem biziň ýurdumyza aralaşykdyrlar da. Ay, biziňkilerime egillerini gysyp oturmadylar. Nädersiň gelen ýylerini tapmady ýaly däýseler. Murad Ağa ýaş tomoşaçylar teatry bysymla başlary bäri şo taýda işläp ýören artistiň biri. Ol ilki ýaş tomoşaçylar teatrynyň düýbün tutan aktyor. Ol köp işler etdi. Sunuwat barady, sunuwatyň gizlin sırlaryny, sunuwatyň döreýişini, hemme adyny ol 5 barmagy ýaly o bilýän adam. Şo zatlarym ýyly ýaýyp, ýylgynyň öňünde de bütün şu oynan keşplerini Türkmen halkynyň öňüne görkezip, Türkmene bir görelde bolan artistiň biridir. Oň oýnaýan Peýkam diýdi, Aý tutulan giýjesi, ýene de bir näçe spektaklar oýnaýan eken. Ýaş döwrümüz şolaň oýnaýan spektaklaryny görüp hayran galýadyk. Sebäbi Muradyň döreden keşpleri gaty uludy, hem bir üýtgeşik, gazykly, bir göwnüge jaý bolýar da keşplerini göreňde. İlki bilen biz şoň Aý tutulan giýjesi spektaklyny oynan diýwanan keşbini şeýle bir gowy talantly bir ýerine ýetiripdir. Hayran galdyk oň oynan keşbine. Sebäbi bir hili daşary ýurt başkyrlyň durmuşyndan bolan soň
biz için bir ütkeşik edil kino gören ýaly bolýar-da. Görüp şoň onu da atly artistler Türkmenistanyň atgazanan artisti Hommot Müllük, ondan oğullardy Mehmet Guliýewa, ondan Enejan Bayramberdiýewa şular oýnaýar-da şo spektakllar. Şonuň spektaklini görende bir hili özümde şeýle bir gowuşak duýadyk-da. Sebäbi olaň oýnan zatlar gaty uly, gaty bir ütkeşik görnýärdi gözümde. Tuveleme Allamrad ağa qırqma da başlapsın. Howilaman. Başladık. Yöne oğlanlar. Kırkıma iyirrak başlayırlar, başlaydık öyle. Yöngde yerinki hal olmaz da yaşay. Ha, ne mutlu. Yaşay. Ayç Allamrad ağa çarwa adamını ökdödür. Yöngde de yerinin oğulları ya kırkımına iyirrak sıkacak bolup, atalarından toranlarına şortümün üstüne dazlar kelin oturanı gördünüz başlayıverdi diyen. Oğlanlar oldu, atamız ne? Meydana gidip durmayı. Dazlar kelip gördük diye. İnniden sonra yağış yağmur bolup duraydı yok deyip başlak koyuverýärler de öyle. Alayt valla bulara terefene. Ana ondan 2 günnem yağış tutýa közbana bir topur malam buýup galýa. Şonu oğlanlaryň atady. Beyt. Binehili beýle bolýar aýtdy. Dazlar keller ýalňyşdylarmy haýada biz ýene oğlanları yüzünü yerden alır bilmem otur diyeler. Olar ýaly howatyryňyz bolsa mallary bäş üçin meydana çykarman oňorsyňyz da. Men birinji Murad agada duşumda şoňalak bilen şeýle aktyor bolubermikak. Özüň durkun adamda, görkün adamda bir hilek demir ýal sypatly, agajetli adam. Onun Murad agan umuman döreçiligi bir aktyor köp häsiýetli. Söýgü sahnasyna oýnap bilýär, draman oýnaýar, gülkülü sahnalarym oýnap bilýän aktyor. Ýöne özü gaty talap etji, artistler gaty mundan çekinýärdi, çekindirmäge de özü oňarýardy ony. Murad ağa bilen men birinji gerek şol Asyr Mämelif bilen Begi Suhanowyň ömrümiň örkatly spektaklyna gawat geldim. Aýda bar ine ömrümiň örkü ine. Şunda men Gyzylbaşagy oýnýardym. Murad ağa da hasapçyny oýnýardy. Murad ağa şundaky obrazy hiç wagt men ýadymdan çykmaýar. Sebäbi bunlar şeýle bir gülkülü häsiýetleri edeýin nisenem edip bolanok. Oň etýäzatlaryny, tüm özüniň boýnunyň uzunlygy, agajetligi edil şol hasapçy edil öz bolup durtda. Şeýle diýärdi ol. Bä täze gelen başlyga biziň iş şagasyny wurdy. Getýär bol. Oň etýäli biz edi bilemzok. Tuğulemin boyundan süynüya, şu häsiýede giýren, boyundan süynüýär, Allah süynüýär, däldir bolýar. Ana şu Murad ağa şu ömrümiň örkatly hiç wagt halk köpçüliginiň näçe sapara gittik, şol hiç kimin ýadyndan çykanok. Heni de Murad ağa şu hasapçy bolup oýnan kesip halkyň ýadyndan galdy. Onun Murad ağa ine şu ýyllardan näri umumy teatryň sütüni boldy. Ýagny Murad ağa ýarym asyr bäri biziň aramyzda işläp ber. Şu adam Murad ağamyzyň biziň aramyzda girip çykmagy, şeýle keşipler döretmegi, biz üçin diýsem uly bagyt. Biziň Alparslan adynaky milli drama teatrymyz özüniň halipa şägirdlik ýoluny Mehriban arkadagymyzyň öwüt ünlüglerinden alýar. Inha bugünüm Murad halipamyzyň ömür döretçilik ýolundan söhbet açmaklygymyzyň özi diňe bir şu teatrymyzyň ähli döretçilik toporunyň ýada bolmasa şu teatrymyzda işe gelen ýaşlaryň
erteki günne sahnada nähili göremeli, nähili gürlemeli, şu zatlaryň ähletine okuw, sapak bolmak bilen çäklenmän eýsem, geljekde sungoda ayak basjak ýaş oglun gyzlara da öwreneri, şundan ugralary sapak bolarmyka diýip umyd edýär. Inha biziň Alparslan adynaky milli drama teatrymyzda bir näçe ýyl bäri agdybyr dördüjlük topormuz bolup zähmet çekýär. Şu teatry ilkinji gelen günlerimden başlap Murad aganyň bize berýän öwüt ünnewleri, ýaşlaryň arasyndaky hormat, syýlagy hasem aýratyn bolup durýar. Sebäbi haýsy eserde keşpdöre dönümizde de haýsy esere yapışdygym Murad aga şu sözü nähillere aýtmaly borka Murad Halipa ine şu sözüň aýdylyşyny aýdyp beräýin da asyl manysy nämeke şu asyl aňyrsyndaky birinji ikinji manylary nämeden gelip çykýaka diýip sorag berenmizde ol ilki bilen gatken gurrun eder ýöne Murad aga men senden şu sözü soradym sen başga sözüň gurrun ne diýäňä diýsen sen garaş diýerdi de aýlap öwrüp şo söze getirer bolyn ondan hiç şo sözüň manysym şo sözüň töweregindäki asyl manylarym ýadyňdan çykmady derejede düşündirip berýär. Türkmenistanyň halk artisti Bayram aga bilen bilelikde kän eserlerde bile işlediler. Menem şol goýulan çağalar üçin oýunlarda esasy baş keşpleriň birini ýerine ýetirýärdim bolyn. Murad aga ilki bilen gelip şo sözleriň manysyny, aýdyşyny, äheňi, nähili ýalňyşlyk goýbererligi birinji gedek gelerdi de özüňe şo inçelik bilen düşündirmekligi başarýardy. Murad aganyň islenlik oýunlarda döredýän kiçijik keşpleriniň özüne de bir uly täsirli wakalar bolýar. Hemişe her gedek oýunlarymyzy köpçiligi hödürlänimizde öz aramyzda şonuň üstünlikli taraplaryny, kemçilik taraplaryny maslahatlaşanmyzda hemişe Murad aga ýerinden turup eger öwýän bolsalar oňa ynanmaň. Döwýän bolsalar ana oň bilen pikirini diňdiýär. Ine şuň özi eýýän biziň üçin uly mektep. Sebäbi öwmeklik o sen gapdalyňdadyr, o sen özüňdedir. O size hukman del, ýöne döwlän tarafa kännis beriň diýerdi. Şonu düdetjek bolun diýip bize hemişe maslahat berýär. Diýmek, şu günkü günne biziň teatrymyzda her bir edilýän işde islendik dünýäwi eserler goýulsun ýa-da bolmasa şu günkü günne öz durmuşymyzdaky şu günkü garaşsyz zamanamyzyň waspyny diýen eserler bolsun ýa-da çağalar üçin goýulan oýunlar bolsun. Nähili oýun sahnamynda sahnalaşdyrylmada da Murad aga gelip gowzady gow diýmekligi, erwet zady da erwet diýmekligi başarýan halipalaryň biri. Şoň üçin şu günkü günne bize şeýle halipalar biziň içimizde barlygyna boýtanýar. Biziň içimizde şeýle halipalarymyzyň bize ýol ýörelgi görkezip, mektep bolup ýaşaýarlygyna boýtanýar. Ajaýyp zamanamyzda biziň halipalarymyzy syýlag serpa etýän, halipalarymyzy derejeleýän, halipa şagirtlik ýol ýörelgilerini ünde ötýän Mehriban arkadagymyza sag bolsun aýdýar. Mehriban arkadagymyzyň ömürdok jany sag bolsun alyp barýan ýylt wagtly işleri hemişe rowaj alsyn. Näme? Näme? Näme kaka? Ana bäri gel. Öňüm ýeşilginde näme kaka? Başa aýdyran bolup görmedi. Bäri gelýär ha. Mehmet, Näme ho, näme? bara yerlerde kakam çağırıp durka iki aytalatman. Bular meni işime ojak diýerler.
Gel buraya gör. Kaka, yine geldim. Kaka, men bir kısa bir işim var. Neme buruna basmana aytarsın da. İşim kan kaka. Oğul, men häzirki aýtjakladım sana. Sen üçin ehli işinden hem mühimdir. Hani otur. Kaka, men Otur diýýär sana. Sen oğul, wagtym ýok. İşim köp diýip gaty gidiýär. ya men işimi aytmay. Men işleýän kaka, işleýän. Sen harsurýan. Hartırmasın neme öldürdüm buraya zatlamay. Maşgalada yıkacak olan hartırmalı orada. Ya aytmay. Ayıp. İşlemek ayıp değil. Harcırmak ayıp. Sen öz nefsine kovalaşıp abraydan kaçarsın. Abray deyilen zat kazanmak kıyınla yitirmegen zattır. Sen şoňa düşün oğul. Hemme kişi ereşsör, her bir keşfi ananmaýady. Lükkölügi bilen işlemeyi başarjak adamlara ananýadylar. Ana menem şol ananşlaryny özüm gördüm. Adam şol aňyrky pikirini aýtsana diýmeýärler näme kämal. Ana şol aňyrky dünýäni saýgyrmagy mende mümkinçilik bardy. Şoň üçin men hemişe bir keşfi döretmek üçin iki adam melle näýenne de men joýullaşymdan üstün çykjak bolup özümi durkun bilen şo zatlara ýykyn edýärdim. Yüregim bilen işe ýapyşdym. O mahallar biziň ähli güýjimiz, kuwatymız, gaýratymız diňe iş bilen bolmaly bolan soň biz şonu şol işe gönükdirenligime innenni gaty hem göz ýetirýän hem gaty ýerlikli işläpdirin diýen pikirde bolýan. Her bir adam, her bir işte bolanda, her bir hünäri ýerine ýetirýänne de şol men olara berjek maslahatym lükkölüň bilen soňa berilmeli. Durşuň bilen diňe özüň dälle ýanyňdakylary teoriýaňdakylar hem şo meselä gönükdirmeli. Murada, indi şeýle bar artistler bolýa, bir gurdan gidýän artistler bar, gülkül keşipleri ýerine ýetirýän artistler bar, ýa gaýgyly keşipleri ýerine ýetirmäni gowurýan artistlerimiz bar da. Indi size gülküli keşip ýerine ýetirýän artist diýmeklerine näýil garaýaňyz? Şol gülkülü keşipde hereket edýän, keşipleri döredýän adamyň beýleki keşiplerim döretmäge özüniň barlygyny ýadyndan çykarmalylar. Şoň üçin hem kämal şolary barlap durmaly. Başga ýeli keşipler döredir ýaly içerige bermeli. Ondan bir artiýyň bir ýoldan gitmegine ýol bermeliler. Her ýeli keşipler döretmäge rejissörüň özü ýykyn etmeli. Naplan artist bara diýilýänler şoň hemme taraplaryň ähli keşipler döretmäge okuýuply bolar ýaly boljak bolmaly. Şol gülküni keşipler döredýän adamyň özüne de men şonuň aýdyp durun. Özüň hemme taraplaryň keşip döretmäge özüňi mecbur etmeli. Şolura ýykynçylyk etmeli. Hemme taraplaryň bolmaly. Nämen maslahatym şeýle. Diýmek onda Muradaga artist diýmek, rejissör diýmek, megerem bul kämilligiň nişany bolsa gerek. Hem näme? Onda da bir ýöne bir kämilligiň del, adamçylyk häsiýetleriniň kämilligi. Keşip döretmek üçin sen ol ýazylyp berilen eterdäki ýöne bir urly adamyň keşfi däl. Adam bolmak üçin
hemme taraplayın berilen bolmaly. Türkmenistan'ın halk artisti Halipamız Gulmurat Ağabay bilen menem şu teatrda bir näçe ýyl işläp gelýän teatrda goýulan ululuk kiçili spektakllarda ululuk kiçili keşpleri ýerine ýetirmek maňa da meýesir etdi. Elbetde Halipa bilen işleşmek elmydama aktyor üçin, ýaş aktyorlar üçin peýdaly şu ilk teatra gelen günümizden bäri şu Murad Ağa bilen Murad Ağa diýýär biz. Murad Ağamyz bilen sahnada keşipler edip spektakllar, oyunlar oynamak bir näçe ýyl bäri dowam edip gelýär. Ine şolaň içinde çağlar üçin goýulan oyunlar boldy, ullar üçin hem tarihi oyunlarda da gatnaşmak meýesir etdi. Yerim. Evren ana ay canavala. Ay benik ay. Malalara dönelim malalara. Öyle mi diyor onu? İyişecek mi diye ata? Ecem. İyi. Ser da öyle. Nere tabi ana çan yeri de ona etmena. Ata sonra damlan çıkıp gidişi diye Ecem. Nire. Damla nire gidiyor ha. Nire var eden dükkanıdır da diye Ecem. Ve dükkanın kaç gidecek yeri yoktur ağrıyım. Sağ sürüyor yeniden giden ne olmuyor. Gel canım. Ay soňky döwür negsiniň öýdüne harşyrýa öde soň haýır bol bersin näherne diýe Ecem. Şey diýdiň ala. Şolaň içinde bir iň ýadymyzda galanyň birem tätin tebip diýip bir çağlar üçin gyzykly oyun boldy. Şo ýerde Murad Ağa şanyň keşfini ýerine ýetirdi. Bizem Wezir Wekilleň keşfini ýerine ýetirdi. Häzir küne çellem şu oýnan keşfi biziň ýadymyzdan çykanok. Ine şu teatrymyzyň sahnasynda ençe ýyllap işläp ýörenem bolsak bizden soň bir näçe aktyorlar biziň toparmyza goşulan bolsa bize entegem halipalar gerek şol aýdyn görnüp dur. Şu Murad Ağa biz sahna çykamyzda da elmydama gapdaly durup biziň işleýişimize
keşbi yerine yetirişimizde seyredip duruyor. Käbir ýagdaýlar bolýar, şular ýaly artist sahna çykanda başgarak sözlerim aýdyp goýberýär-de. Welin şolar ýaly ýerde de Murad aga diýsen jogapkärçilikli çemeleşip şoňa şonuň aýdylmadygyny talap edýär. Murad agamyz hem öz işlerine, öz işine talapkärçilik bilen seredýär. Biziň hem şo işimize juda talapkärlik bilen seredip oyunun bir kämil derejä ýetmek üçin eline baryn edip işleýär. Şoň üçin bizem Murad agaň anamyny ödejek bolup elimizde baryn edip işleýär. Nesip bolsa geljekde de işler elmidämi? Şu Murad aga ýaly halipalar aramyzda bolsun. Ömürler uzak bolsun, janlar sag bolsun. Biz bilen entek kän ýyllaryň dowamynda çeper keşipler dörejip sahnalarymyzy beremek hormatly halipalarymyza nesip etsin. Hormatly halipalarymyzyň şu garrylygyny duýman, ýaşynyň uluşanlygyna duýman, höwes bilen işlemegine hormatly prezidentimiziň täsiri gaty uly sebäbi hormatly halipalarymyza hormatly prezidentimiz üns berýär, şolaryň bir oňat işlemek üçin, oňat ýaşamak üçin şertler döredýär, şeýle mümkinçilikler döredip berýänligi üçin hormatly prezidentimize de biz sag bolsun aýdýas. Hormatly prezidentimiziň jan sag bolsun. Şu dörejilik işgärleri, teatr işgärleri, umuman medeniýet işgärleri üçin edýän ähli aladalar üçin köp sag bolsun aýdýas. Hormatly prezidentimiziň jan sag bolsun, ýaş uzak bolsun, el halk üçin, dörejilik işgärleri üçin alyp barýan işlerim elmidämi rowaj alsyn. Türkmenler bir söz var. Gözüni açıp görenşiler diýip. Biziň hem şu teatryň sahnasyna gelip ilkinji gözümizi açyp görenmiz Murad aga. Muňla eginleş artistler bardy biz institut Türkiýe'mizde. Murad agaň özü var, hommat müllük. Biz häzir şu nähil derejäge ýeten bolsak, näme oňarýanmadyk, näme başarýanmadyk. Şolaryň ahlaky bilen, şolaryň zähmeti bilen, şolaryň bize öwreden zatlarly boldy. Doğrudan biz halipa tarapdan közenlik diýsek ýalňyş bolmagy diýen. Şu sahna çykyp ilkinji oynan keşim Hanaqyňyň Baba Ammar diýip spektakl bardy. Şonda Baba Ammar keşilmeňen analar. Şonu men atamyň keşini Murad aga ýerine ýetirýärdi. Babamyň keşini hommat müllük. Ejemiň keşini Ogultaýa Çanyýewa ýerine ýetirýärdi. Dogry bular ýaly ägirtliň öňünde maňa oynamak gaty agyr diýetdi. Ýa sehel ýalňyşdan duragul beýtmeler, aýyny beýtme. Şular ýaly sözler gaty kän eşdýärdi. Şu Murad agaň her sahnaň gapdalyna taýarlanyp oturýan ýanyna gelip öz inimi şu Baba Ammar diýilýän dutaryň janly görnüşidir. Şu özü näzik, mähirli, gereklerine her bir kynçyga dözgelýän mert şular ýaly keşip bolmalydyr. Ana bu taýda gaharlanma, gaty gaharlanan pezelersiň, bu taýda gaty ejizleme, şular ýaly maslahatlar kän berýärdi. Ondan başga da Murad aga bilen ýene de bir spektaklda men atamyň keşini ýerine ýetirdi. Ol oyun mırmadaki. Onda ýene men oňaly ejiz ýanky Baba Ammar ýaly bir gaharjan owada ýanky traktor bir gadiri, şolara ýolbaşy ay gaharlanyp bir söýüşýän gyzy bilen söýüşi berýär, ýene berýär. Olam men atam diýip maňa käýýäp ýene diýip şolar ýaly. O manaýda bir innik ferede oturduk. Murad aga bilen 30 ýyl bäri şu bir sahnada işläp berdi. Oňulen bile ýerine ýetiren keşime gaty kän. Sahna çykanda her bir aýdýan sözüni ýerine ýetirip, jaýdar aýdýatda şu wagt şeytanyň jennetden gowulşy diýip bir çagalar üçin bir spektaklymyz bardy. Şonda aýdan her bir sözlerini häzirem öz gürlerin wagtymyz, öz gürrüňiziň arasyna goşup ulanýarsa, ol beýdilmegi, şo döwürde şol spektaklyň gaty jaýdar bolandygyny, şo keşimiň gaty ýerlikli bolup ýerine ýetirilenligi bardy habar berýär. Ana häzirki döwürde biziň sahlamyzda gidip duran spektakldan biri Gyrat. Onda da şu Hünkar Paçasyň baş wezirini men ýerine ýetirdim. Ol ýaşyl wezir diýip onu Murad aga ýerine ýetirdi. Böyle ol bile dost bolsaň düşmanyň Sultan Hünkar bolar. Şahım bundan geniş bolma. Göre ola atyma müner, serpaýyny geýer, derim peşkeşiň alyp
Haydi şiinem, bir vilayetin adırıp aparıp gider. Şahım, şahar alçan nebiyle batıp almağın, buyruğulun değilmağın, belli küllü değilmağın yekece yolu var. Mevleviğim, dedi şu hikmeti düşün. Eğer kolu bilecek bolsam Türkmeni, onu ömü bilen attan düşürür. Nedir? Nedir? Buyruğulun, Allah tarafın veren kudretli gıyratı var. Gıyrat buyruğulun hakkında ka, cümle cahanın koşunu cemleyen beni ona seyredebilmerdin. O kabristanı dönerlenler, paran geçer kabristanı git taşlıyor. Buyruğulunu altından zıda düşürmeli. Neyler? Bak karnına kaşan aydınlarını düşündünüz mü? Buyruğulun gıyratını genci hadine verip tahtına mali bilmerdin. Yığınlarda batırla mali bilmerdin. Oyunumuzdan bedvaat kâdiğin adır. Başımızı külah giydir. 7 ay ot bilek bardak veririm gör orada. Milgun neme, iblis neme. Koşunun kılıcını bitirilmeyen işini milgun iblis bitiriyendir. Ankataşan karnına kasa, nel sana iblisi kaydan tapayın, milgun kaydan tapayın. Milgun iblisi genci hadine tapar. Dök verdin genci hadine hani, bir verdin beşinci, ola gıyratmış. Buyruğun ödünem hile albilen oğurlak gelecek tapına öldü. Hoca verir mağamla. Şu aydanın canı var sultanım. Ay, karnına kasa. Şu öden bir hili, melunu uşat var ya. Bize her kuneçelin halipalık edip ver. Burada ağam bana esas bir koğuyar yandadı. Ol değişken, alçak. Şu iyiden için gelmeye işe gelir. Elbem şu ödünün bir kofiyacı içmeye hasiyeti var. Kofiyatın içeride onun kapıdan girene, onun deyip laqatar atıyor onun. Burada ağa da bir katırgan yanım var, kavir katırgan yanım var. Ay, oğul men buat men urlama, buat kofi urlayana, kofiyan güyücü qaytar oğulin, onun men urlarını çoğungal değişmeleri var da. Murada häzirki döwre çenden şu yaşım şene bardım indi dinjalayın oturayın diýäýde boljak bolyn ýöne häzir kule çenden öz halipalygyny öz şägirtlerine gödekçilik etmegi hiç wagt ýadyndan çykaranyp onda güýç guwat gaýrat bar elbetde bu zatlara hormatly prezidentimizin şu halipa şägirtlik ýollayan şygaratynda elbetde bu zatlar Muradaga güç kuvvet berýär. Yine kunlarda da ne Muradaga şular ýaly aramyzda gelip bize halipalyk edip bizim kemkat yerimizi düzeltip artykmas yerimizi aýryp gelmegini arzu edýär. Şular ýaly mümkinçiligi döredip berýän hormatly prezidentimizin başı dik bolsun, jany dagat bolsun. Il ýurt behwetli tutumly işlerem mudam rowajat. Murada şu wagt oturup pikirlenýäs bolyn siz ýarym asyrdan ýam gowrak bäri şu sunugat ýoluny zähmet çekýäňiz. Elbetde ýan gaýdyşymyz ýaly bir näçe keşiplerem döretdiňiz. Özüňiz siz şu wagt ýaşlaryň arasynda halipa bolup dursaňyz da, halipa hökmünde şu ýaşlar bilen işleşiňiz dogrusynda bir kelamagy görürmersiňiz. Keşip döretmek üçin nähili zähmet çekýänliklerini men ýam göremdi bilýär. Şol fahna çykandan ýam şol fahnada ne derecede şol keşfi yoğurda salacak bolýanyny bilýär. Şoň üçin men boydan başa geçýänçe garaşy oturamak. Bir beş sözlem aýtsa ýa maňa düşünükli boladym ne derecede haýty ýerden nähil pikir bilen barýanyny. Şoň üçin men uzak dinlämekde görýän aýdýar. Dur. Dip şeydip men olary hereketiniň nähilligini, söz aýdyşynyň nähilligini, nähili aýtmalygyny eýem şol karada aýdyp berýän, şonu öýdi düşünür ýaly, öýdi hereket eder ýaly, öýdi işler ýaly, dogry ýol falgy berýär. Soňam tutuş oýuny görüp, şonu öýdiniň nähili peýdalananyny men maslahat edýän. Görýän, soň oýundan soň öýdara pikir alşmak bolundy da ýene de şu zatlara täzeden dolanyp, täzeden
aytıp berýär. Diýerler emrada artist sahnada keşip yerine yetiren ok artist sahnada ýaşaýar diýerler. Maňa nämine bir geçmişde ýaşap geçen sunugy da satlamyň durmuşyndan mysal getirmek bolýardy. Artist sahnada hukman ýaşamaly diýerler. Yok, mani yaşamalı. Yani o yaşamadan deneyem, ben artist değilim. Şoň üçin gaty çylşyrmly medeli. Kärim özi, hünerim özi gaty çylşyrmly. Göräýmäge ýöne koýýarlar. Emma men öz aýdýan sözümi, näme üçin aýdýanlygymy, hem ne derejede aýdýanlygymy şol görüp oturun. Zalyň aňyr çetinne görüp oturun adamyň men hakda nähili pikir edäjekligini bilmek üçin aýtmaly ahiri. Adamyň içki dünýäsine aralaşmaly. İçki dünýäsini gerek derejesine bir aýtmaly öňüne kämehal artyk majra maýdaýynda gelişmän urun okýap diýdiň. Şol has öktülüň manydini berýär. Görýän oli Şamamadulman kempir tanamýar ekeniňiz o. Şamamadulman kempir Zady wýdy gawaýlyň teýirkeş terzo kanlyň sultandyr. Zulman kempir bir pursatda 7 derýän suwun terden aktaryp tüweleýlere atlanyp azdar halar owfurlaýp duran kempirdir. Ay goýsan ay anqataşan garrlaqasa. Ey şu sıpytda qymmatda adamam bir böwregliň gıyratyny getirip bilermi? Adam şekilli adam böwregliň ýurduna da gidebilmez, gıyraty da getirebilmez. Şahım! Bahatyny oýandım da, men sana Hıdrat Han'ın kudretli meşgul olurlar, ödünü çölle, şehit edeyim. Bizim halipas artistimiz, Türkmenistan'ın halk artisti Gulmurat Ağabayev. Yine yanım özüňi de meştensiz özüniň şu sunugata gelişi barada. Sunugata eden işleri barada. Jik gurrun berdi. Onu bir de öňem gurrun berýärdi. Ýöne Murat ağaň bir bellemeli häsiýeti şu aramada gelip şu sahnada iş pursatları gidip duran wagty oturup ün serip diňleýärdi. Işki torandan soň şol artistleri ýanyna çağırıp diýilýän sözleri niýetine ün vermeligini şu ýaşlary halipa hökmünü öwredýär. Murat ağaň ömrüni sunugata, teatr sunugatyna beren adam. Ýanymyzda oglanlar, şeýler agalyň. Oglanlardan şeýlerek diýilýändir şu sözler diýip, ýanymyzda oturup maslahat berýär. Maslahatçymyz kino sunugatynda da, teatr sunugatynda da eden işleri gaty öýrän, onu sanak geçirden gaty kän. Özi şadyan adam, şahannaz adam. Bir gaýgyly wagtyňam gelip, sen bilen degişe edil. Sen ýaşynda hyýal bolup, sen bilen degişe otyr da gülşüp, bir hil göwnüň açylyp gideni özüň duýman galýar. Mundan beýleki aramyzda bolup, köp keşipler ýerine ýetirdim. Zanta boldum, ömrü dop boldum.
Usuna qoğus eken. Ere tap bol birden elim çok İş kaymak. bitirdiniz Polatcan, iş bitirdiniz. Güydün aydın Polatcan. Kuşun alloyu elli. Berekella. Kuşun sen katı çalagın olacak. On kanat kakışından emmilir ye. Mergin ağa, alvaydan zordan ayırdım, yapışıp yatıyra. Kuşunu sizlep bilipsin. Beni ağıt almağa doğrulayacaktır. Bir tayin Mergin ağa. Bir daha o tayin. Siz tayinlerle. Yenen tek kuşun özünü tayinlamalı. Kuşunda yentek bir neme korku var. Kuşun oturşuna deret, deret oturşuna. Kuşun yeni tayinler. Şoň üçin kuşunu towşana talyp öwretmeli. Murada ýani ýaşullar bilen bile işleýändiginde biz bu ýa ýaşullaryň özi biziň durmuşymyzyň bedegi gelişi bolup durýar. Biz öz ýaşullarymyzy gatky görýäs, uly hormat goýýas. Ýaşullarymyz üçin ýörüýte ýeki adamlyk grim otaglary arkaýyn öz keşplerini döretmek için taýinlik görmäge mümkinçilikler döredilen. Murad ağa bilen menem Berdibäşiýewiň eseri boýunça rejissörimiz Bayram Tidilaýç kime jaý gerek, kime taý gerek oýunny goýdy. Şol oýunny Murad ağa bilen sahnada bile işlemeklik maňa da nisip etdi. Murad ağa bilen işleşmek gyzykly hemem täsin bolýar da ol diňe öz keşfiniň pikirini edenok. Biziň keşfimiziň pikirini etdi. Bize mudamaşy öz keşfinizi döredeniňizde şol keşpdäki adam nähil bolupdyr, nähil durmuşda ýaşapdyr. Şonu öwrenin, şol keşfin içine girin diýip bize maslahat berýärdi. Oýun tapşyrylyp halk köpçüligine hödürlenenden soňam Murad ağa arkaýyn oturanok, bize mühümmize goýanok. Akşam 6-a işe gelmeli bolsak, Murad ağa saat 5-e gelip oturýar. İşe ir gelýärde soň garaşyp oturýar. Gelýän emolin grim otagdan jaň etýärde gelinni taýynyp görelip. Şol öz keşpini ýerine ýetirende diňe okumak bilen çäklenenok. Biz özümiz okuýas, içimizden gaýtalaýatsa, sahna çykaýatsa, Murad ağa bolsa, şonu täzeden taýynyp görýär-de, onuň sahna çykanyňda da özüňe anamyň güýçli bolýar, arkaýyn oýnaýan. Murad aganyň hiç açanam işe öz kärine, soğuk sala garayan ýaşlymyz dälle. Bize de şonu maslahat berýär. Bir gezek şeýle sora berdim da Murad aga tügeleme dikçe giyirip çykyp, ýylgyryp, gülüşip, degişip şeýdip gezip ýörýärdi. Ana Murad aga diýdim, tügeleme siz diýdim, şol durkuňyzy diýdim, saklap bilýäňiz. Nädip saklaýaňyz diýip soradym da bolýan. Yüzüme şeý diýip teredip durdy da. Gözüň doýança dälle, garnyň doýança iýmellidi. Onuň düşünükli de, oň aňyrsyna gatken many zatlar ýatyr. Hiç açanam özüňden çakyňdan kän iýmeller, çakyňdan kän gürlemeller. Hemme many şoň arkasyna ýatyr-da. Murad aganyň mundan beýlägem dörejilik işini ul üstünlükler arzu etýän biziň aramyzda bize maslahat berip, biz ýaşlara dogry ýoldan gitmäni öwüt nesihat berip, biziň aramyzda işläp ýörmegini men tüýserimden arzu etýän. Adatça biziň tomaşaçylygymyzy bir zat gyzyklandyrýar. Elbetde artistiň sahnadaky durmuşy, artistiň keşpleri, oň ömür ýoly, döredüjilik ýoly ýöne köplen çagdaýda maşgala ýaşaýşy. Maşgalasyna şol adamyň özüni alyp barşy, has dogrusu artistiň maşgalasy. Elbetde şu wagtky biziň türkmen jemgyýetimizdäki bagtly maşgalalaryň köpüsi ýaly artistleriň maşgalasy juda bagtyar maşgalalar. Çünki qakalary artist bolan, ejeler artist bolan, ýa bir şo maşgalan haýsam bolsa bir agdasy artist bolan maşgala düşünýär. Şu sunwata sarpa goýulýan zamanada öz maşgalasyna sunwat adamsynyň biriniň bolmaklygy ol juda bagtlylykdan nişan. Çünki öýde sunwat hakyna gurrun edýär, öýde teatr hakyna, öýde adam hakyna gurrun edýär.
Çünki teatr sunuwatynyň baş maksady adamlaryň ykballaryny, olaň ömürlerini, hiýasiyetlerini, duýgularyny öwrenmekden ibaret. Ine gepleşigimiziň şu ýerine Türkmenistanyň halk artisti Gulmurat Agabayew öz maşgala agzalary bilen, has dogusy öz maşgalasy bilen öz tanışdyrýar. Köplenç ýagdaýda on maşgala ýagdaýlaryna äýlike çağalary, agtyk soğuluklar bam hadilen sonra ýa çykanda men jony maýdyp berýän. Ana bir men oglum Ilmurat. Ana bir men gyýdym Aýgül. Ondan ha bu orda bir men körekenim giýewim Aýgülüň adamdy. Ana bu orda Leyla. Men Ilmurat diýen oglumyň ýan ýoldaşy. Ana okuýar oturan bolsa 3 gyýdan soň ana 4-nji agtymyz. Ana bir men ýoldaşym Fana. Ana bikim ana aýtany. Men ýokardaky aýym böylece aýölek. Aýberek ella. Men bolsa Sultan. Men bolsa atamyň altygy aýlar. Geçen asyryň ömrü bilen täze döwrümizde, täze zamanamyzda, biziň eşretli zamanamyzda onuň sunuwadynyň dörejlik ýolunyň gadam goýmasy biziň üçin, biziň teatrymyzyň ähli dörejlik topar üçin ullakan bir gala, ullakan bir sütün, hemen biziň arkamyzda dağyaly durýan bir ýert adamlaryň hataryna girýän ynhan hökmüne ulu hormaty bar, syýlagy bar. Gulmurat aga öz dörejlik ýol hakyna özüniň şu sunuwatyna gel şaklı gurrun berenini ol şol döwür suratlandyranna hemme zat gödüňle janan ya. Ine biz şagirtleri ýygyny basyp gelýän şol gaty çarkandakly ýollary ýyllap gelýän ýaş artistler Gulmurat aganyň şagirtleri köp zadyň şaýady bolduk. Bizi ýaş artistleri şol düýbüni tutan, şol öňkü Amanguly Mehmetow adynaky ýaş tomoşa teatrynyň ilkinji kerpiçini goýan adamlaryň gataryna bizi beýleki halipalar bilen birlikde Gulmurat agady şu teatra biz ýaşlary kabul etdiler, garşyladylar. İlkinji ädimlerimizde himayet etdiler. Sunuwadyň iňçe sırlaryny, tilsimlerini, onuň ne derejede zähmediň bilen
kämilligine yetip bolýandygyny düşündirip bize bir ullakan mektep bolup ýol görkezdiler. Şoň üçinem Murad aga biziň aramyzda barlygy biziň üçin ullakan boýtanç. Her bir halipa şägirtlik ýoluny biziň teatrymyzda uly mektep diýip hasap edýär. Şoň üçinem Ulmurad Agabayew diýileni dogurdanam gaty ullakan bir ömür ýoly gözüňe gelýär. Ýaş artist bolup işläp başlandy ömrümizde Murad aga bilen sahna bile çykyp ýerlerimiz bolýardy. Bir näçe spektakllarda özi rejissörün kömekçisi, rejissörün asistent dökümünü aktörler sahnada rejissör näme düşündirmek üçin olara goýan bir öňüne goýan wezipelerini şol belli bir eserin içindäki keşitlerini jandyrmak üçin bir olaryň borcuny, wezipesini näli meseleler bilen, näli kynçylyklar bilen çakmış boljakdygyny düşündirip artistlaryň aňyna şol eserin manysy, mazmunyny düşündirmekde gaty ullakan ýardamlaryny berip durýardy. Öz aramyzda bir bäsleşik bardy. Onuň ýaşlaryň köpüsi birinji synagyndan, ikinji synagyndan geçýänler alýadylarda inni birinji synagyk başlananda kyn ýagdaýa düşýärdiňde ine şu ýerde şol halipalar gelip ýetýärdi. Şolaryň birim Ulmurad Agabayew, Murad aga gowy redaktörlük kömek etmeli. Asylym öz muddam şu mektebiň şu insabyň arasynda bolsun şu käriňde şu käriňe ikilik etseň soň tutturýan däldir. Muňa bir halal ýoly gaty ýüregiň päk saklamaly. Görüpden daşta bolmaly. Bahilçilik olar ýaldady halayan näler sahna diýip baram. Şeýler halal zatlyň gurgun düşünürýärdi. Dogry aýtsam, häzir sahnamyzda bile ullakan eserlerimizde çykyş edýär. Görogly Sultanyň gayratyny uğruna şatly bir sahnamyzda bir eser gidýär. Şo ýerde ada kendine ýagdaý bolsa çykyş edýär Murada. Garry weziriň keşfine çykyş edýär. Ana şo ýerde ol özüniň nusgadygyny, özüniň görüldügini hem ýaşyna garamazdan öz sungadyna şuň köneçelli gaty wepaly adamdygyny hali partiýasyny görkezýär. Lebbey Hedret şahım. Babalım, oyun tomuş etleri kinizler oynadılar. Maskaravalları, hokkavalar oynadılar. İşlediğimiz ituruşturup koç kapıştırılı. Men şu galanların tüyüsünü bodup görýän. Taray doğru yerden. Eri dağın gözlerinin ocak yali, yalın çavrıyar ağrı. Babalım, düşün olanlar arttan. O görüyorum. Men onu bir de işte görüptüm. Bu kot görüyorum. Ay ankataşan garla kasa her aýdýasyň bir gepi, işin aýdýasyň bir gepi. Men gıyrat basma yapayım mı? Men gıyrat uğurlak getirip göroglyny gola saljak bolýan, göroglyny agajak bolýan. Sen orada men bar pırlap bolýan. Hani yok bol gözme görmüş yerden. Ura! Hemme artistlerimiz bilýän Murad aga gepe çeper adam. Oturup birden bir zat diýeri bolýan, bir loh edip gülmeýän, bilmeýän ala ýaňda sebäbi şeýle wakalarym bolýar-da. Bir gün bir zat ýatlap geçesim gelýär. Asyr Mämeliýewiň bir oýuny bardy. Oyun bir mazak diýip. Ol häzir köne biziň sahnamyzdan düşmän gelýär.
Ajaýyp spektaklaryň biri. Hem şol spektaklymyz dürli döwürdäki adamlar, artistler oýnady. Öňkü oýnan adamlar aýrylyp, täze adam artistler gelýär. Olar aýrylyp, täzeler şeýdip çalyşyp 4-nji tapgyrdaky oýun mukadip men dogry düşünýän. Indi şol oýun bilen biz döwrünü 90-njy, 95-nji ýyllar döwrünü şu vilayatdan birine aýlanyp ýörkäk bir artistimiz bardy, Anna Melaýew diýip. Oşo taýda şol bir serjant Kişif diýip bir serjant eskerin keşfini dörediýärdi. Ondan beýleki oglanlar bir şu hakyky öz durmuşdaky ýani şeýmizde on oýnayan keşfem bir eskerin keşfi bolan soň hukman esker eşigini çykyş etmeli bolýardy. Ondan näme oglanlarymyz da şol öz eşigini çykýardy, sahnada barýa oýnaya, bir paýta meýdanyna baranmyzda ýa bir klublara baranmyzda öz eşigini çykýar oýnaýardy. Olin ya geýdmäge yer bolmagy, çalşyrylmagy yer kyn bolan ýagdaýlaryny öz eşikleri bilen çykaýardy we şuun kuun bilen bagly bolan soň ýa taryh spektaklyň eşikleri däldi. Şuun kuunyň bagly eşikleri bolan soň öz eşikleri bilen çykan soň şu Anna Melaýew aram kyn görýärdi. Ondan halipamyz hem ýaşulymyz hem de şu topor gidilenini şoň çeperçilik tarabyna seredýän ýaşul hökümini ýol başlar tarapdan berkidilen adam bolup gidýärdi. Ondan bir gün oyun oynap başlayacak bul tomoşaçylar gelip başlady. Oyun oynamaly pursatymyzyň öň ýanyna ýa-ni Anna Melaýew ýaşul hökümine Gulmurad Agabaýewdan bir haýyş etdi. Murad aga diýdi. Ey oglanlarym diýdi, öz eşigini oýnaýar, menem öz eşigimden oýnaýyn diýdi. Olin Murad agaň bir çaýdar aýdan sözi bar. Anna diýdi, eşigiň özüňden gowy oýnaýar diýdi. Şey diýdi, bol Anna Melaýew düşündi. Gepli menjik gidip eşigini ýedi. Şol Murad agaň şeýle bir aýdýan sözleri bar da, ol degişip aýdýar, göwnüne demek maksady bilen hem däl. Artist bilen degişmäni, gülüşmäni başarýan bir adamlarda. Aram tovo diýip bir şunýalyk bir ýaşlary gülküli gurrunlar bilen bir kiçijik hiç tat ýok ýerde gurrunlar ululdyrak, şişirbirak hereketleri bilen aýtmany başarýan ýaşlymyz. Şonuň üçin Murad Agabaýew aramyzda boldy, hiç şaşan bir ýüregimiz gyzanyp. Ýene de bir bellemeli zat bar. Murad Agabaýew bir ýaşlary nusga bolsun diýip Bayram aga diýdi, şonýalykdy. Türkmenistanyň halk artisti. Gulmurad Agabaýew artistler şu onun ýarlaryna işe gelýän bolsalar, iýlen öňürtü 8 bolup 9-dan 5-10 min dişler bolýar. Men teatra gelmäkem öňümde bizi teatra garşy alýan ýaşlymyzyň biri. Bira Gulmurad Agabaýewdi. Bar aramyzda ýaşap ýörün wagtynda da Bayram aga diýdi. Gelýän bir howlyň bir näme diýär? Eýeli ýalyk da öňden garry ýaşulyň çykyp garşy alýar boly. Hemme günüň gülýalyk ajaýyp bolýar. Bir şu eýeli bir ştaýdy näme diýär? Könesi bolmasyň täzesi bolmaz diýär türkmen. Şoň üçin aramyzda ýaşullar bar bolýan, şu biz elmydamy gowrugly ýalyk duýýar özümiz. Eýeli ýalyk, enatly ýalyk duýýar. Şonuň üçin Murad Agabaýew ýalyk ýaşullar biziň aramyzda köp bolsun. Sen ulu bol, kiçik bol, gatywer me şoň alýasiyetleri bar. Gatywerden gatyr dotur diýär. Diýen birlikleri birinciden söz manisini, elmydama diýär, sözüňiz diýär birinji hatardan iň soňky hatarna seni baryp etmeli. Onuň Murad özüniň şeýle bir häsiýetleri bar. Ýagny söz oklamagy ökdi. Tomoşaçyny özüne mail etmek häsiýeti gaty ululur. Mysal üçin gapdandaky ýollaşyň ile bile gülleşeňde halk köpçüliginde oklamaly söz barda. Ana sözü edilene şank edip şälik döňýärler ýetirýän aktyorlaryň biridir. Murad agaň umman durmuş ýolny, bu aktyorluk ustadyny aýdamyzda bu näçe sanyk keşifden eýesi bolan aktyor. Gelecekde de yeni bir käbir keşifleri halka ýetirýän diýen maksady bar. Olaram urawas bolsun, şadamyň biziň aramyzda gezip ýörmegi, döretmegi biz üçin uly bagyt. Bize maslahat elmydama berip dur, maslahatdan berer. Tuğleme çekren rahmet, yagar rehnet diýilşi, ýaly Murad agamy çekin rahmet üçin näşede burada rehnetini görüp otur. Gahryman arkadaşym döwlet bayraklaryny berdi. Tuğleme Murad agaň döşünde berilen bayraklardan ýa bedel dur görýän özüň begenýän şu adam biziň aramyzda işläp ýör. Entägem işlejek nesip bolsa Allah ýol berse inşallah. Şuň ýaly halipalaryň gadryny bilmek,
önkü merhum olan halipalarımız var. Arkada prezidentimize koyan hormat için bizim sondan hoşal olyaz. Etken işler elmede ama rovas olsun, devlet bekbihti işleri amanastın, ömrü yok olsun, canı sağ olsun. Şu dövrde yaşlılar teslangam, şulan eden işlerini bütün halka görkezmek, şulan eden sunatını yukarı kaldırmak, şulara hormat koymak, şulara at koymak, şu zatları hemmesi şu hormatlı prezidentimizin öňe süren zady hem gorlayan zady. Hormatly prezidentimiz halipa şägertlik ýoluna gaty uly ün berýär. Şoň üçin hormatly prezidentimizin jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Dilber gıydım aman mı? Dilber can gel köşüm yanıma. Gıydım Dilber sen atağına göroğlun için iyisi bur kuruyan kuşturnak çayından içirip on kuşta utmağını izleyensin öyle. O bolmaz. Olmaz. Mun göçümü ter. Mohi. Dilbercan atatının kimliğini senden kovulayanlar. Hani kayıtmışım. Sakallar. İllen cebin göçmeli var. İllam ok. Ulan. Adamların direttiğinler. Hadi şu cebi eller durmuyor adamın gözümü görünüyor. İllam ok. Men yöne şey dip sipaladım. Şey dipcik sipaladım. Elleme sipaladım öyle. Gulmurad Agabayew yaşlara görüllü, yaşlara mektep bolup bizim teatrımızda hareket edýär. Sebäbi şular ýalyk mektepleň aramyzda barlygyny begenýär. Sebäbi şular ýalyk ýaşlar entek bize kän gerek. Teatrın sahnasyny öwrenmeli zatlar kän eken. Biz onu bir daşary ýurtlarda okak gelsek hem bize gelen döwrümizde şu okuwda öwrenen zatlarymyzdan artyk zatlan gerekligi sahna bize görkezdi. Ana şu görkezende de şular ýalyk halipalar bize kömek berdiler. Goltgy berdiler. Yankağda geçen halipalaryň hemmesi Han Nurdy ine şeýler ýak bolsun. Han Nurdy ine şu taýda basyp gurulanmalydyr. Haýsy sözlemi näme üçin niýetläp aýdýan her bir aýdylýan sözleri nagyt hem haýsy maksat bilen aýdýanyny artist düşünüp, duýup, ýüreginden geçirip aýtmalylar diýen sözleri häzirlerem bizim hakydamyzda. Şuň günlerem Murad Agabayew ýanymyzda özümüze kömek gerek bolsa da rejissor bolsagam, teatrda oyun goýsagam, halipa gören artistler hökmünde häzirim bize gerek bolýanyny duýýar. Onuň käy halatlarda bir haýyş edýär. Gulmurad aga ine ştaýyn bir şey diýsem bolýar, edesim gelýär bolýan. Şu yerine düşürmük bir ýaşly hökmünde bir pikiriňizi aýdýsak diýse, çekinmeyen arkayn gelip kömek berýär. Ya bolmasa bizim bir däbimiz var teatrda çeperçilik geňeşi diýen. Şol çeperçilik geňeşinde de bizim bir näçe Türkmenistan halk artistlary hereket edýär. Olaryň içinde Nur Allaberdiýew, Aman Sapar Durdiýew, ýa-da Gulmurad Agabayew bir çeperçilik geňeşiniň esas agzalary bolup durýar. Bir teatr diýilen birege gerek zat, biregiň bilen işlenýän sungat ugry. Näme bu teatr sungaty köp sungatlaryň birleşdirýän sungat. Şoň üçin Murad agaň öz orny bar. Hem artist hökmünde, hem halipa hökmünde, hem ikinji rejissor hökmünde biziň aramyzda bir awraýly ýaşlylygymyzyň bir dip aýdasymyz gelýär. Şu zatlaryň sakasynda duran hormatly prezidentimiz bar. Şu artistlaryň edýän işini aramyzdan ötüp giden halipalaryň eden işlerini halka getirmäge mümkinçilik töredýän arkada prezidentimize sag bolsun aýdýar. Oýun jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, il ýurt bähwet işleri mundan beýlegem rowaç bolsun. Biz gaptallarını görüp seyrederek oyununu tomoşa edýär. Özümüz içinde bolsagam, daşyna çyksagam, sahnadan giden wagtymyz ýylymyza öwrilýärse, örjedip şonuň oýnaýan keşfini, kahramanını sine diyez. Öňüm şeýledi. Biz şu halipalaryň daşyndan seyredip kän zatlar öwrendik. Sebäbi bir ýerge öwreder diýip durmaly. Olardan görelýär ýa-ni nuskalýan. Daşyndan seyredýäňde şunyň zähmetinden mara şeýle bir alarýar zat kän. Ine şoň boýdan bir okumasy kyn bolan kitap ýaly zat bir zat.
Sebebi her kim düşünüp baran ok. Her kim alıp başarı bilen ok. Şol halipaları sinlap onun daş gözden Fen mektebini almak katı kıyın oluyordu. Her kimi başartmayadı olardı. Şunun için belli bizim artistlerimiz şolar yani mektepte şolar yani görüllü bilen şolar yani bir daşından finlap bir ullukan mektebi şeydip kazandılar. Şeydip kamillige yettiler. Şunun için şu zatlar yatlamak bizim için katı bir boysanışlı zat. Sebebi öz ağında aylap doğursun halipalan geçen yollarını. Senim geçmeli şolar yani yolları. Sağlık bolup dursa bizim şu yaşlara yetsek ne eder kak deyip bizim gece onu oynayacağız, fikirleneceğiz. Bir yaşlık bir geçip gidiyen eken bunu görüp dursak bizim ağa bolluk, bizim halipa bolluk. Halipa derece yetmek için ulu halipanı yatlamak bizim için hasam bir beğendirici fırsat. Ulumra dağa şolar yani ulu mektepli Ullukan dereceli halipa şoň üçin şolar ýaly ýatlamalara, şolar ýaly hormata münasip adamlaryň biri. Ýüklü halipa diýip aýtsagam bolmandyrmaz. Sebebi öz gurrun bereni hemişe men sunugadyň ýüküni çekemsem özüme ýükçü diýeni ýatlatdy. Gaty ihlas edip, hüwes edip gurrun berýär bize. Şu zatlar gözüňe getirdip bilýän bolsak, Murad agan dinläp bilýän bolsak, biz onun tek almaly zatlarymyz gaty köp diýip hasap edýän şoň üçin bul Murad agan ýaşynyň uzak bolmagyny, janynyň sag bolmagyny hemişe aramyzda gülüp oýnap şu sunat mektebine uzak ýyllar halipalyk etmän tüýsüründen arzu edýän. Ine şolar ýaly halipalarymyzy ýatlap, şolar ýaly ajaýyp gepleşikler taýýarlamaga bize şeýle gowy şertler. Sunat üçin, döretmek üçin döreden ajaýyp zamanat üçin. Sunatyň howannary sunat işgärleriniň arkadagy gahrman hem mehriban prezidentimize alkışlar aýdýas. Oy şan sag bolsun, elim baş aman bolsun. Her bir tutýan bähretli işleri hemişe başlar.
Muradaga şuun köy sunwatsa hodi gepleşigimizde bir geçen ýollaňyz hakynda, sunwata gelişiňiz hakynda, döreden keşipleňiz hakynda bir näçe täsirli gurrunlar berdiňiz. Elbetde siziň işlän döwürlüğüňiz, ähmet ýoluny başlan döwürlüğüňiz öz aýdyşyňyz ýaly bular ýaly kaşaň binalar, medeniýet öýler, teatrlar ýok eken. Eni gahrymanlar kadamynyň saýatynda näme? Sunwat işgärlerini, artistlerini şeýle uly mümkinçilik döredildi. Ak mermerden binaň içinde ähmet çekýärler. Kaşaň binaň içinde her bir sunwat işgärde ähmet çekýär. Gahrymanlar kadamyz ähli sunwat işgärlerini uly üns berýär, olara mümkinçilikler döredip berýär. Wagt näden aýdýar. Näden aýdýar. Şu zatdan mümkinçilik döredilip berilendigine men diýdiň begen ýani guwanýan. Biz odal koy aýdyşym ýaly bu zatlar görmedik. Bu zatlaryň şeýle boljagylygy hakynda pikir etmäge de bizde mümkinçilik bolmany. Şoň üçin döredicilik işgärlerini umuman ähli meselelerde, ähli ýollarda, ähli hünerlerde işlemäge, döretmäge doly mümkinçilik döredip berdi. Şoň üçin geregiçe umuman gereginden hem artyk maç zähmet çekip şu zatlary üçin bir aýratyn höwes bilen işlemeklige men hemmelere maslahat berýär. Şu zatlar döredip berendigine, şu zatlary biziň hem görenligimizde hormatly prezidentimize sag bolsun aýdýar. Taňry ýalkadan aýdýar. Şeýle mümkinçilikleri döredip berenligi üçin jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Ähli meselelerde, ähli ýollarda, ähli uğurlarda halk üçin, döwlet adam üçindir diýen esasy manini doly alyp barýanlygy üçin jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Hemme taraplaryň ähli işleri rowaj bolsun. Sağ olun Murad ağa, arzularyňyz hasyl bolsun. Bizem size näme? Biziň aramyzda halipa mektep durmuşy bolup ýaşap ýörmeňiz, bir näçe ýaş nesillere özüňiziň maslahatyňyz bilen begendirip durmaňyz, uzak ömürler biziň aramyzda janyňyzyň sag, başyňyzyň dik bolmagy tüýsürekden arzu edýäs. Sağ olun. Siziň amna hormat bilen biziň ýanymyza gelip edeni işlenme şeýle höwes bilen ýapyşyp edeni işlenmeyi ile köpçülüğü halka yetirmek için edýän aladalaryňyza, ähli toporyňyza öz sag bolsuny aýdýan, işiňiz rowaj bolup, janyňyz